Ewelem yerellezine keferu aýa kafirler görmeýärmi diýýär. Kyýamata ynanmak, kyýamata ýagyn etmek her çeti gözläňde Her çeti gözläňde, Allah kyýamaty dogan musulman gözüňe kökezip dursun. Şarabul hubbi yu'rafu bil mezaqi we ma. Ewelem yerellezine keferu, aýa kafirler ýeke kyýamata ynanmaýarlar, görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas semawati wal ard, Bişükür Allah ki asmanlary ýeri ýaratdy, we lem ýa'ýe bi halkihinne, Şu asmany ýeri ýaratmaklygynda dermandaw ýadamady. Bi kadirin ala en yuhyiel mewte, Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Jogap beriň maňa diýýär. Eleýse zalike bi kadirin ala en yuhyiel mewte, Aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Ruzy ki be dunýa amedi orýan, Ruzy ki be dunýa amedi orýan, Jem'i be to handan budendu to gerýan, Kary bokun eý dust ke wagty raftan, Kary bokun eý dust ke wagty raftan, Jem'i be to gerýan başendu to handan. Maksat şo-da. Hadysda okadym Pygamber sallam aýtýar ki ynsan üçin iki däne menzil bar. Allah iki däne öý taýýarlapdyr. Menzilun fil jenne bir öý bar biz üçin Allah taýýarlapdyr jennetde. We menzilun finnar bir öý taýýarlapdyr Allah taala cehennem üçin. Öz eliň öz ýakaň edipdir musulman. Meni seniň öňüňde iki däne ýol we hedeýnahun nejdeýn Allah biz iki ýol goýduk diýdi. Galypdyr öz eliň, öz ýakaň. Onam şol Allahy razy etmeklik, şol Allaha imanly sataşmaklyk, şol Allanyň dünýe ahyretde ryzaýatyny ile getirip, hem dünýe hem ahyratyň abat etmeklik näme? Ýekeje bir ýol bar. O-da näme? Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmek. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, hel edullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Eý iman getiren adamlar, men size bir tijareti kökedeýinmi diýýär Allah Taala. Näme tijaret diýýär Allah? Onuň peýdasy nagadar? Peýdasy nagadar? Bir million, bir milliard, iki milliard, ýok, beýle oňa gyýmat goýup boljak Nagadar peýdasy bar? Tunjikum min azabin alim, sizi azaby derdnak dünýä ahyretden nejat berjek. Bir tijaret öwretjek diýýär Allah Taala. Näme tijaret diýýär Allah? Näme etmeli onda? Iki däne wezipe bar. Awalkysy bendigi, ikilenjisi namaýendigi. Awal özüň gaýym bolmaklyk, ikilenjiden başjaki adamlaň gaýymlanmaklygyna sebäp bolmak. Bir özüň dindar bolmaklyk, ikilenjiden başjaki adamlaň dindar bolmaklygyna zähmet çekmek. Tu'minune billahi we rasulihi Allah Resulyna görä ýaşamaklyk. Awalky wezipe şu. Ikinji wezipe näme? We tujahidune fi sabilillah Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik bi amwalikum we anfusikum mallaryňyz bilen janlaryňyz bilen. Iki däne wezipe. Bir wezipe bendegi, bir wezipe namaýendegi, külli ynsanyýeti bilen zähmet çekmeli. Şo taýdan sahabala dini düşünipdirler we-de şu biraz oýnasaň bara million-million biz harç edip Mekgä gitýär. Bu ony Mekgä nädip bir gaýdypdyrlar? Akla gelmeýär şu. Şol näme? Mekgede iki rekat nefil namaz okydyň, 100 müň rekat sogaby bar. O-da sahabaň okaýan namazy. Şo näme diýip şo namazy hep bir gaýtdylar. Iki rekat Medine Munawwarada namaz okaýsaň, şu iki rekatyň sogaby 50 müň rekat sogaby bar. Näme diýip şöyle Medine hep bir gaýtdy musulman. Näme gürrüň başlady. Şu zenanlar dul goýup gaýtdyrlar, oglan çocukdan ýetim goýupdyrlar. Nagadar kynçylyk. Nämeden çydym? Şolar dinden bir zady düşünipdirler musulman dogan. Kim meni sen şony heniz dogry düşünmän bolýar. O-da Allaň aýtýanyna gulak as. Ýa eýýuhellezine amenu kunu ansarallah kema kale Isa ibnu Merýeme lil hawariýine men ansari ilallah. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar namaz bilen meşgul bolup oturma diýýär. Kunu ansarallah Allaň dininiň kömekçisi boluň. Kömekçi bolmak şi. Mugyýetiň hatar oklamak, janyň hatar oklamak, abraýyň hatar oklamak näme üçin? Dinden üçin. Şu diniň tagazasy. Bu däl kemany men namaz okaýan bolar. Kunu ensarallah kema kale Isa ibn Meryem hemçinaniki Isa piseri Meryem lil hawariyin öz ýoldaşlaryna aýtdy diýä. Men ensari ilallah. Şo wagt o-da tagaza etdi. Diniň ýolunda kim kömekçi boljak maňa diýipdir. Birçe parh bar ýöne. O Kuran Allah şuny aýtýar ki Isa piseri Merýem aýdypdy kim maňa diniň ýolunda kömekçi boljak diýip. Maňa saňa Allah aýdypdy musulmanlar. Kunu ensarallah. Allaň dininiň kömekçisi boluň. Pygamberimiz diýipdir-de, din diýenler näme? Pygamberden öwreneli dini. Din diýenler näme? Ad-dinu an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha. Din diýenler haýyrhahy. Din diýenler haýyrhahy. Din diýenler haýyrhahy. Sahabalar soramagyň goýmapdyr. Limen ýa Resulallah? Kime haýyrhahy diýdi. Kime haýyrhahy etmeli ýa Resulallah? Onda awwal lillah diýdi. Allah haýyrhahy. Allah haýyrhahy. Allah haýyrhaý näce etmeli? Allaň dinine haýyrhaý. ومن عرف المحبة عن يقين حرام Allaň dini ýykylpasy, ähkamatlar döwülpasy, hejap elden gidip barýar, namys elden gidip barýar, laýyk bolup dogulýan bir jawan oglan bilen 20 däne sorag gidipdir internete giripdir. Küllen materialist bolagly, laýyk bolagly. 20 däne sorag, bir däne ýaňky olaka mobaýllardan elli bar, elinde bar. Olam şeýle wagt bolsa kitaby gözdi. O men sorag şondan etýär. Sorag şondan etýär. 20 däne sorag etdi. Allah towfyk berip men jogabyny berdim. Men ahyr diýdim, sen şu okaýan kitabyň näme diýdim. Onda bir kitap ýazypdyrlar kafirler, Nagdy Kuran. Biz dine kömekçi bolmak şu mugyýeti Türkmen sährada. Sen görýärsiň-a, hejap elden gidip barýar. Namys elden gidip barýar, gaýrat elden gidip barýar, jawanlar nagadar motat bolugly. Muşk muhtelif şebekaýy interneti mahwaraň üstünden ýok ýok zatlary hanybalarda kökedip ýehuda nesara ki biz elimiz gowşuryp gaýryl magdub aleýhim ýa Allah bizi gahar gazan salan adamlar bar şo ýehudiler şolaň ýoluna salmaweri welezzalin gomrah bolanlar bar ola mesihiler şolaň ýoluna salmaweri ýehudi mesihi bu günki gün şu interneto başga şebekalaryň üstünden dogry biziň öýümizde otyr musulman. يعرف بالمذاق وما كل السقاة Olam şuňa kömekçi bolmak ister. Olam Allah Teala şunu haýyş edipdir. Ýa Resul, Pygamberimiz aýdanyny aýdyp barýardym da. Näme din diýenler haýyr haýy. Kim üçin? Allah üçin. Allah haýyr haýy. السقاة له بساق أحب Ondan sonra ve li rasulihi diýipdi. Pygambere haýyr haýy. Pygamberiň sünnetleri döwlüpdi. Pygamberiň aýdanyna görä edilenak, pygamberiň şerigatyna görä bolunak, jedid, jedid ýollar döredilipdir. Şonuň gabalynda zähmet çekmeklik gerek näme üçin? Sünneti ýerine getirmek üçin. Haýsy bir zatda sünnet musulmanlar? Ve li ammetil mu'minin tamam imanly adamlar, umum, umum musulmanlarda haýyr-haýy diýip. Onsoň şo taýdan وما كل السقاة له بساق أحب الله عن أدب وصدق ولا.